Men günahkar değerlerine ho. Bana gerek gelişse. Atany ıncıdan ogul. Oğlum, sen men diýelme hädi. Sen gitme. Men indi yaramok ahyry. Sen gitme makim sereder. Oy. Körpäme de kyn bolar. Eşen adam yokluk maga ahyr dege. Sen olsa men iş yerime bardacık. Ben işimi ödüm. Kabul edip halay oğlum. Nämen iş ho kaka? Teňini gary işine mene deýinmi? Ejemin gidenni ýa-da teňer osulluňy men günahkar değerlerine ho. Bana gerek gelişse mene gitjek. Oğlum beýdime. Gitme. Dur ahyry. Ağamcan, dur gitme ağamcan, bir taşla. Tatlım. Hey oğlum. Sen Allah'tara düşünürdüm. Öyle son hiç olur. Alo, Alo, Oğulcan. men kakam bilen bellisini etdim. Halis yüreğime düştüler da inni. Näme gerek diýsene maňa bular ýalak kaka. Şey deýsene, Bolýa ziýan ýok. Men barýan nädirim. bolya, Sen ýanyňa barýan. men sana garaşýan. Bolýa sag bol. Bir näçe wagtdan soň Kakacan dermäňe tüpüren kakı. Ha? Yok. Gerek de. Görpem. Sen bir onu da oğlum ýaly. Ters düşünjede bolaýmagyn. Bolýarmy? Bolya kak. Oğlum. Hakamcan, Geldin mi? Oğlum. Çigincan, Ağam. Ağamcan. meni bagışla kaka. Men gaty ýalňyşypdym kakamjan. Oğlum. Kakamcan. Kakamcan. Bağışla beni kakamcan. Çigincan. Hey oğlum. Kalbin gara bolsa ýolum şoldur. Yaman olup ýakty ýoly gören ýok. Elime görädir durmuşsun barsy. Yeni arpa ekip buğdayaram yok. Men kaka yamanlığım yoktur oğlum. Ben dinledim. Bu durmuşda doğru yolda yürümeyi. Yanlışmadığını istedim. Hiçbir enatanın öyle bir bile yamanlığı yoktur.
Düşünýän oglum. Bağışla men kakamsan. Beni bağışla kakamsan. Kakalara anjytmaň. Keramatlar kakalar.